Geleýliň bir niçe Allah köklediginden nesihat manalaryna. Wa kalu nahnu ekseru emwalen we ewladen we ma nahnu bimuazzabin. Kafirler aýtdylar, biziň malymyz kän, öwladymyz kän, bize azap berilmez, biz hoş geçirip bäs diýip. Eý jemagatlar! Eý ýaş oglanlar! Bir deslap bir gysgaja mukaddeme formasynda bir bir hakykat, bir hak zat aýdaýyn, bir pikir ediň şu gürrüňe. Öňki adamlar, öňki musulmanlar hamana 500 ýyl mundan ozal, 1000 ýyl mundan ozal, Ýa sahabalaň döwründeki beter. Indi bärräkleri ganymat, emma o sahabalaň döwürki beter, pygambaryň şägirtleri. Näme barada? Diňläň, adamlar öz ruhunyň hoşlugynda müşdikler. Imany, ybadaty, özi bilen Hudaýyň arasyndaky ýagdaýlara hoş müşdikler. Nahaýat özüni gözlejek bolsa, gowy zat iýip, gowy zat içip, gowy zat geýip öz endamyny bakýanmyşjyklar. Emme olar döwrekdäki zada zähmet çekmeýänmişjikler. Daşyny owadanlasyn, öýüni owadanlasyn, döwregini owadanlasyn. Iň ulukan sahabalaň zamanynda, pygambaryň ýarynyň zamanynda pakat imanyny owadanlaýan müşrikler. Aslen halkyň ýagny şaha, halkyň öýüni, halkyň zindigisini palanyň gelni bijire gezýä, palanyň ogly bijire diýip aslyn olaň pikirlerinde ýok müşrikde. Halk bilen işleri ýok müşrikle adamlar bilen. Işleri ýok müşrik diýýänim Çeşm hem çeşmi ýokmuşdyk. Çeşm be hem çeşmi ýokmuşdyk. Oň-muň zindigisini göz tikip, palanyň öýi bijiremişdik-ha, biz nädeýli diýip, adamlar biryýamişdik, sadamyşdyk. Her kim öz ýürek hoşlugymyşdyk-da. Halkyň zindigisine gözläň, halkyň öýüne göz tikmeýänmişdik. Asly adamlaryň kefi bilen işleri ýokmuşdyk. Emme adamlara-da nahaýat aňrybaş ýagşylygyny ýetirýänmişdikler. Merdum min adamlar bilen-ä işleri ýok. Eý, oň öýi bijirek, biz-de beýdeýliň diýip. Emme adamlara-da haýyr ýetirmeli bolsa, öz öýüne äpberip gidiberýän hamana-da. Ol sahabalaň döwrüki ona agzap ýaly asel akyl çatanak olara. Bir mysalyny aýdyp bereýin. Hazreti dünýäni äpberen Hazreti Ibn Omar razyýallahu anh. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly. Dünýäni innemän ömrüni geçiren taryhda ýakasy belli adam. Pygambaryň jawan sahabasy. Mysalyny gözläň. Gale Ibn Omar razyýallahu anhuma, Işteru li ineben, feşterew lehu unkudan, fe utiye bih inde fitrih. Agzy aradamyş, agzaçar wagt ýetip gelýän, gün ýaşjak wagt agzaçar wagtda, Oham meň agzaçaryma bir salkanak üzüm allaň getiraň diýipdir, salkym üzüm allaň gelaň diýipdir. Oňam içerisinden biri muňa bir salkanak üzüm getiripdir bazardan. Oňam şo salkanak üzümi bir çyn mätäç, çyn fagyr adam hezreti Ibni Omar, Omaryň oglunyň öýüne gelýänligini görüp, salkanagyň yzyna düşüp öýüne gelipdir. Bir mätäç garyp adam-da. Oňam gapyň agzynda mätäç adamy hezreti Omaryň ogly görüpdir. Fekale ýa jariýe, nawili hazel unkude haze sail. Oňam bir gyz oglanjyk barmyş, Haýt palan jan diýipdir. Şo salkanak üzümi şol adama ber-a diýipdir. Oňam zenanasy aýdypdyr, Subhanallah, şeý'en işteheýtehu, nahnu nu'tis sail ma huwe afzal min haze. Zenanasy aýdypdyr, Agzyňy aç-da muň menen diýipdir. Ony özümiz ýola salarys diýipdir, çörek bereris, şeker bereris, oňa gowrak zat bererin diýipdir. Gala ýa jariýe, a'tihi al-unkud. Aý şoň gözi şoňa düşdi diýipdir, şoň ýüreginde şo galamasyn. Bera salkanagy şoňa diýipdir. Men başga zat men agzym açaryn diýipdir. Keza fit tabakat libni Sa'd. Halkyň öýi bilen-ä işleri ýokmuş. Ýürekleri hoş bolup ýaşapdyrlar. Malyň gürrüňi haşy. Mal-emwalyň gürrüňi. Hamana şu güllem gije uzak-da, ýassydan soň olar daňyny atarýança bereketlimişdik gijeleri. Ýassyny okyjak, ýassydan soň hamana oturyp çaý içjekler-de. Çaýdan soň, oturyşyp halal gürrüň etjekler. Ondan soň häzir sagat sekiz boldy ahym. Olaň döwründe. Indi haçan on iki bolmaly we haçan ertir daň atmaly sagat bäşde. O hem ak didarlary bolýanmyşdy. Näme diýip, ömürleri, pikirleri, gaýratlary dünýäň başagaýlygyna dämişdik. Çyn ýaşaýyş olarda barmyşdyk. Daň atýança o gije uzaklyk, emma şu mahal biziň şi şu mahalky jami-i beşeriýet, şi ynsanlaň ýaşaýşynda daň atdy, gün ýaşdy, daň atdy, gün ýaşdy, kim bilip galýa? Bu bir bibereketçiligi gözleň. Näme diýip, ynsan indi näme bolupdyr? Ine asyl gürrüň şu taý. Indi adamlar öz hoşlugynda dä, pakat daşaryna odalyjakda. Özüniň ýürek hoşlugy bilen işi ýok, Alla bilen öz arasynda. Indi näme bolupdyr? Gulak adamlaň kefinde we adamlaň öýünde bolupdyr. Emma adamlara-da haýyr ýetirmeliläden bolupdyr. Nagat beraks bolýar. Öňki adamla, adamlaň öýi bilen işi ýok, adamlaň kefi bilen işi ýok. Emme edip adamlara haýyr ýetirişiniň özde agzy araza, agzy açan wagtynda, iýjek salkanagyn beraga diýip dur. Emme indi, häýt, palanyň gelninden, palanyň gyzyndan, palanyň oglundan kem galmaly-le, emme şo palanyda bir zat gerek bolsa işimiz ýok-da. Bu bir wakyýetaýy zindigi, bu bir hakykat ki, ynsana agyr gelýär, emma boýun almasak çäre ýok, bereks bolupdyr. Ohm indi bir sual gelýär-de, Hom näme diýip agzaýaň onda şu gürrüňi şu minberden, Allaň kelamynyň tefsirinde bäş dagyga wagt geçdi şu gürrüňlere, netijesi näme oham şuň? Netijesi şi, alan aýtjak gürrüňim. Şi aýdan gürrüňimiň netijesini diňläň. An Aişete Syddyka razyýallahu taala anha. Kuntu agtasilu ana we Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem min inain wahid. Yubadiruni we ubadiruhu. Hatta ýakul da'ili we akulu ana da'li Rawahun Nisai. Netijesi şu. Netijesi näme boldy? Enemiz Hezreti Aişe aýdýar. Enemiz Hezreti Aişe aýdýar. Enemiz Hezreti Aişe aýdýar. Eý musulman, Muhammet Resulullahdan aýdýar. Aleýhissalatu wessalam. Men Aişa Resulullah aleýhissalatu wessalam menen gusl ederdim diýýär. Ikimiziň arasynda bir gapda, bir çanakda, bir gapda, bir çanakda bir legende suw bar diýýär. Ýubädiruni we ubädiruhu. Şo çanagyň bir gapdalynda men bar, bir gapdalynda Resulullah aleýhissalam bolardy diýýär. Men şo gap, şo çanaga elim bilen suw alyp üstümden guýardym diýýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam-da bir elini bulap şol suw gapdan suw alyp üstüne guýardy. Ohm käde men pygambarymyzdan öwünçäk, şuhlukdan gülüşjek bolup basym kakyp alardym. We Resulullah aleýhissalatu wessalam-da men almakam derrew kakyp alardy şo suwdan diýip. We pygambarymyz maňa aýdardy, Suw töketýäň, azaňrakdan al diýerdi, gülüşjek bolup. We men aýdardym, Sen-de töketip barýaň, maňa-da suw goý diýerdim diýip. Bir gabyň içinde birimiz gabyň o gapdalynda, birimiz o gapdalynda diýip. Ýagny iki gap ýokda öýde. Öýüň içinde iki gap ýok, bir gap bar. Häzir gürrüňiň yzda bar. Hany guýuda suw ýokmy? Suw kän, suw dökenaklar. Israf ýokmuş. Suwuň gürrüňi-ha. Çaýyň gürrüňi, gazaň gürrüňi, naharyň gürrüňi däl-ha. Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Eý eşitjekli zebt bolup oty! Aýal doganlar! Gelin doganlar! Resulullaň özüniň gürrüňi şu. Arada bir gap bardy diýýär. Ine ýaňky okulan aýat-da 37-lenji aýat. Allah aýdýar, malyň kän bolsa, ýa öwladyň kän bolsa, Hudaýa ýakynlygyň däl diýipdir. Meger ki mal bilen ameli salyh etmeseň, ol juda gürrüň. Ine pygambaryň öýi şi. I bir bir meşiň manasyndan aýdaýly, bir gap el ýuwugly, özi-de bagyşlaň ini päklenip duha. Bir gabyň içine eliň bilen suw alyp üstüňe guýmaly. Gapdaldaky är ýa heleý-de şo gapdan el bilen alyp üstüňe guýmaly. Eý, suwa was-was bolýan adamlar! Eý, suwa ýuwun-ýuwun bolýan adamlar! Iki är-heleý, iki adam elini bir legene guýup üstüne guýup dur, suw-da päkje galýa. Gaýta aýdaýyn. Bir legeniň içinde iki nefer joda özbaşyna suw alyp üstüne guýup otyla. Suw-da päk. Din aýdýa. Şony Muhammet pygambaryň özi edip duran işi. Aleýhissalatu wessalam. Eliň suwy degdi diýip dökämalla şony. Näme diýip päk suwy dökmeli? Özi-de şomugy in päklenip dur. Beden päklenip dur. Ikilenji gürrüň, nagat suw az dökülip dur. Bir çanajykka kişejik, okarajyk, kişejik gapjaz. Suwuň azlygy, az dökülişi, gabyň azlygy, Emma bu gürrüňiň berekedini gözle. Bi zendigiň nuruny gözle. Bi är-heleýiň arasyndaky hoşlugy gözle. Häý, maňa suw goý-ha, häý, sen suw töketdiň-ha diýip, bi ýagdaýlary gözle. Pygambarymyz almaka şuhy edip, derrew özüm suw kakardym diýýär. We Resulullah-da meň gülüşdirjek bolup, basymjak suw alyp üstüne guýardy diýýär. Bi lezzet, bi nur, bi halawat. Bi Allaň bereketleri, bi ahyret derejeligi, bi ummatyna ders bolşy, bi adamlara ders bolşy, eý bu gürrüňiň her ýerinden girseň nur akýa, nur ýagýa üstünden. Yzky gürrüň näme? Yzkysyn diňle. An Ummi Hani razyýallahu anha. Igtesele Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem we Ummul mu'minin Meýmuneh min ina'in wahid kas'atin fiha etherul ajin. Suwa düşýän gaplary bar, legenden suw alýala diýdim. Şol legende hamyr jamyşdyk, içinde hamyryň eseri barmyşdykda. Hamyr ýugrulmaýarmy? Şo gaba-da suw guýup, üstlerine-de suw akydýarmyşdyklar. Fiha etherul ajini. Hamyryň eseri bardy içinde diýýär. Ýuwulýar-da, hamyr ýugrulýar, çörek bişirilýär, gaza, nahar bişirilýär. Hamyryň owunjagy galýar-da gabyň içinde. Şo suwuň içinde hamyryň-da owunjajygy bardy diýýär. Ýagny şo gap hamyrjam demişdik-de. Pygambaryň öýüniň gürrüňinişi. Pygamberimiziň öýüniň gürrüňişi. Ol içinde müň ylymlar ýaty, o gürrüňe men girmäýin. Näme ylym? Hamana Ymam Ebu Hanife aýdýar, bir gapda suw bar bolsa, suwa un gaçsa, gum gaçsa, işgäli ýokdur diýýär. Pygamberiň suwa düşen gabynda hamyrçyklar bardy diýýär. Arassa suwa arassa zat goşulsa işgäli ýokdur diýýär. Pygamberimiziň suwa düşen gabynda hamyryň eseri bardy diýýär. O jürek ylymlara girsek uzaklaşjak onda gürrüň. Indi bu gürrüň nämäňki? Adamyň maly çe kän bolsun ine asyl netijesi. Mal kän bolsun, mal az bolsun ol juda Berekedi bolsun ýaşaýşyň. Ah türkmen gowy aýtýa. Aý az az bolsun kän bolsun bereketli bolsun diýýä. Nury bolsun ýaşaýşyň. Zindigiň lezzeti bolsun. Zindigiň süýjüligi bolsun. Alladan şony diläýliň. Çe mal kän bolsun, çe mal az bolsun. Maly kän adam bolsa, Allah mal beren adamsy. Zindigisinden bereket dilemeli. Maly az-da bolsa şeýle, zindigisinde Allahdan bereket dilemeli. Hudaýa meň ýaşaýşyma bereket ber diýmeli. Munda-da pygamberden, pygamberiň eden dogasyndan owadan doga boljakmy? Pygamberimiz dehret kylanda käde aýtýanmyş, Allahumma gfir li zenbi we barik li fi rizki we wessi' li fi dari. Hudaýa meň günälem geçigli bolsun, yrsgalym bereketli bolsun, haýýadym giň bolsun, ýüregim darykmasyn diýenmiş. On hektar bolsun diýdigidä ki. Gaýta aýdaýyn, Hudaýa günälem geçilsin, We barik li fi ryzki, yrsgalym bereketli bolsun. Ýogsa pygamberimiz ine bir gapdan suwa düşýänmişdikler, şo-da hamyrjanmyşdyk. Emma bereketlimişdik. Keýp edip ýaşapdyrlar. Lezzet alyp ýaşapdyrlar. Biryýa ýaşapdyrlar. Zibaýy der sadegi, sada bolup ýaşapdyrlar. Ine, hemme gürrüňleň netijesi, peýdasy şi. Biz ogul-gyzymyz terbiýet beremizde, eý jemaat, wezipemiz-de, sadalyk ýaşamagy terbiýet bermeli. Be, bi ahun garyplygy öwüp otyrmy näme? Ýok, garyplygy öwmeli däl. Garyplyk ýa pullulygyň gürrüňi däl. Zindigiýe bereket gerekdir diýmeli. Halkyň zindigisine göz tikmesizlik. Onuň-munuň zindigisini gürrüň edip, öz ýaşaýşyňy ajytmasyzlyk, oňşoňkar bolmak, kanahatly bolmak, ýüregiň giň bolmak. Hamana öýde bir keçe bar, keçe, gadym keçe o-da, oturaňda üstüňe gyl ýapyşýan hili. Bir keçe bar, bir legen barmyş-da, hal-halça ýokmuşdy hamana. Emme özüň ýüregiň hoş boldy gülle ýaşa diýmeli. Onuň munuň öýüne göz tikip, nämäm kem hä nämäm kem diýip, daşyňy owadanlajak bolup, içiň süýjüligini aýyrama diýmeli. Daşyňy owadanlajak bolup, içiň süýjüligini aýyrma diýmeli. Şu gürrüňi hatda kafir-de bilýär ha şuň ak hakyllygyny. Ýöne ynsan ýadyndan çykaryp barýar-da bu gürrüňleri, müteessifana. Ýogsa hemme kişi bilýär men şu aýdyp duran gürrüňim çyn hakyl gürrüňda. Özüň ýüregiň hoş bolmalyda daşaryny hoş edenden özümi hoş edeýinda men. Onda-da bolsa kän zindigiyle süýji bolar ýaly şuny terbiýe etmeli. Oglum diýmeli, gyzym diýmeli, öýlenmäkä, danyşga gitmäkä, bazarlara goşulmaka, Mal gowy zatdyr diýmeli. Lihubbil haýri leşedid, Allah mala haýr diýýär, gowy zat diýýär. Kuranda bar. Lihubbil haýri, mal diýdigi şo. Mal gowy zatdyr diýmeli. Ýöne, ýöne, ýöne gözi puldan doýmadyk gumdan doldudan bolama diýmeli. Ýüregiň giň bolsun diýmeli. Ýüregiň dok bolsun diýmeli. Ýagny onuň-munuň malyna göz tikme. Öz baryň şükür et-de ýaşa. Ýoguň sabyr et-de ýaşa. Mysalyny aýdaýyn ki, elbetde ozal kän aýdyldy bu mysal. Onda-da şon dogruja ýeri dagy. Inne seýidetena Fatimete-z-Zehra razyýallahu taala anha işteket ma telka min eseri-riha. Pygamberimiz aleýhissalamyň öýüne barypdyr. Pygamberimize sataşjak bolup, Elim agyrýar, un ütmeli bolýan, öýüň işi kän diýipdir. Hadym gerek diýip, pygamberimizde ýokmuş, enemiz hezreti Aýşa aýdypdyr bu gürrüňi. Gysgarak edip aýdaýyn, oňam Hak Resulullah Aleýhissalatu wessalam öýüne gelende, hezreti Aişa, enemiz Aişa aýdypdyr, Gyzyň Fatyma geldi diýipdir. Hä, şeýlemi diýipdir. Derrew özi gidipdir Pygamber jan. Ah, hoşahlaklaň başy-da. Feja'an-nebi sallallahu aleýhi wesellem we kad ahazna mazaji'ana fezehebna linaqum. Hezreti Aly aýtýar muny. Resulullah gelýänligini bilip, biz düşekde ýatytyk diýýär. Gelýänligini bilip turjak bolduk, Pygamberimiz oňa çenli gel, turmaň, turmaň, turmaň diýip, gyzy bilen körekeni ikimiziň arasyna gelip, düşege girip oturdy. Hezreti Fatyma aýdýar, Pygamberimiz bigat bize ýakyn oturdy, mübärek aýagynyň sowuklygyny gursagymda his etdim. Ýagny Pygamberimiziň mübärek aýagy hezreti Fatymaň gujagyna düşüpdir-de. Oňam Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Ela uallimukuma haýran mimma seeltuma? Öýe hadym gerek, öýüň işi kän diýýäňizmi? diýipdir. Hawa diýipdir. Size bir gowy zat öwredeýinmi? diýipdir. Şony okysaňyz, şony etseňiz, öýüňiz bereketden doly bolar diýipdir. Öýüňizde dagy bir hadym bar ýanak, öýüň işi ýeňiljek-ýeňiljek boluberer diýipdir. Aýt, ýa Resulallah, Iza ahaztuma mazaji'akuma an tukebbirallaha azza we jelle arba'an we selasine we tusebbihahu azza we jelle selasen we selasine we tahmedahu selasen we selasine fehuwe haýrun lekuma min hadim Rawahul imamu Ahmed an seýidina Aliýinil Murtaza razyýallahu anh. Onda gün agşam ýatjak bolaňyzda, 33 gaýtar Subhanallah, 33 gaýtar Elhamdülillah, 34 gaýtar Allahu Ekber aýdyň, öýüňiz bereketden doly bolar diýipdir. Ogul-gyzy terbiýet bermäň gürrüň şo. Eger şi terbiýet berilmese, ogul-gyzymyz medresä gidende, medreselere gidende, klaslara gidende, danyşgalara gidende, başga gyzlary, başga oglanlary özünden maly kän görse, gelip ene-atasyna agzyna gelen kefini sögüp-de aýdamasyn. Gaýta aýdaýyn. Eý, ene-atalar! Ozal terbiýesine guýmasak, bir adama Hudaý mal kän berýär, az berýär, hemmesi ymtyhandyr, öz ýüregiň hoş bolsun diýip terbiýesine şu günki aýdylan gürrüňleri aýtmasak, bereket möhümdir, ýürek hoşlugyň möhümdir, Resulallajanyň güni şo jürek, o gadym zaman, o zamanda-da altyndan käse dikmişler barmyş. Gadym zaman kiýo diýse-de düşündiriň. Gadym zaman diýse, Hezreti Omaryň zamanynda Mesir, indi ogul-gyza aýdyň şuny. Mesir feth bolupdyr-da, äwwelin feth edilen şäherde 4000 apartman barmyşdyk-da. Arbaate alafin metneh. 4000 apartman barmyşdyk. Haçan? 1400 ýyl mundan ozal, Resulullahyň öz zamanynda. Bir şäheriň içinde. We arba'a mi'ete melhe, birje şäheriň içinde 400 ulkan park barmyşdyk. Şu mahal şäherimizde näçe park bar? Şu ulkan şäherde. Bar 50 däne diýeli ulkan parkdan. 50 däne diýeli. Bäşisi bardygy belli däl. Emma şu şäherde 400 park barmyşdyk-da. Muhammet pygamberiň öz zamanynda. Aleýhissalatu wesselam. Aý o zamanda hiç ýerde hoş geçirilmeýärmişdik, o zamanda palanmyşdyk, ýok o jüre däl. Pygamberimiz-de tamam altyn kümüşden gap-çanak alyp bilýär omuga. Bu ogul-gyza düşündirmeli gürrüň. Eger muny düşündirilmese, ýaňka gaýta bazara girse, danyşgalara girse, başga adamlaň mal-mülküni görüp ene-atasyna gelip foş keplamasyn. Biderek kepleri aýdamasyn. Ýa zindigiýe girenden soňram mydam zindigisinden zeýrenamasyn. Hoş ýaşamaň gürrüňini düşündirmeli, ýoluny aýtmaly. Bereket muhimdir diýmeli. Ýürek hoşlugyň muhimdir diýmeli. Kanuny zindigi daşlar. Ondan çürim Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam ine ogul-gyza aýtmaly. Wah aýtmana dogry dil ýokmy? Açyklap aýdyp bileňakmy? Zept bolup dur eşitdir. Başgasyna-da eşitdir. Bereket möhüm bolansoň-da, Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Innallaha taala harramal hamra we semenehu, we harramal meýte we semeneha, we harramal hinzire we semenehu. Rawahu Abu Dawud. Hudaý Taala, Resulullah aýtýar şuny, Hudaý Taala aragy haram etdi, haram meşruby, puluny-da haram etdi. Doňuzy Allah haram diýdi, satyp puluny almasyny haram etdi. Maslygy haram diýdi iýmesini, satyp puluny almasyny haram diýdi. Resulullah aýtýar. Ýagny şoň menen mal köpelýär, berekedi ýok bolýar. Yzy öwi ýok bolýar. Innallaha taala harramal hamra we semenehu. Bir rowaýatda we semeneha. Aragy haram etdi, satyp puluny almasyny haram etdi. Maslyk iýmesini haram etdi, satyp puluny almasyny haram etdi. Hudaýy utup bolmaz. Hudaýy utup bolmaz. Rabbul Alemini utup bolmaz. Doňuzy haram etdi iýmesini, satyp puluny almasyny haram etdi. We semenul bagyi haramun, rawahu Darukutni. Zynany haram etdi, zynadan pul alsa, Allah ony haram etdi. Resulullaň sözi şi. We semenul bagyi haramun. Zynany haram etdi. Zynadan zynatyndan pul alsa, ony-da Hudaý haram etdi. Öwi-de ýok, idi-de ýok-da. Bereketi ýok diýdigi-de. Ogul-gyz zindigide düşündirilmeli. Agybeti ýok, soňy ýoklugyny düşündirilmeli. Allah şonda bereket goýmandyr, nur goýmandyr, lezzet goýmandyr diýmeli. Emma halal mal kän bolsun, az bolsun, şükri, sabry bolsa bereketdir. Şükri sabry bolsa bereketdir. Ohm malyň gürrüňiniň ahyrky pygambaryň derman sözüni aýdaýyn we şoň menen tamam edeýin. Adam malyny köpeltjek, gowy işler etjek. Bir fakyr adam maly az gowy iş etip bilenakda. Hamany bir fakyr adam gyreti bar içinde tefsire gelipdir dini düşünýä malym bolsa kän mätäç adamlary gözlesem din ýörütsem gaýraty çaýkanýada Resulullah jan jogabyny aýdypdyr Innemed dünýä li arbaati nefer Abdun razakahullahu taala malen we ilmen fehuwe ýettaki fihi rabbehu we ýasilu fihi rahimehu we ýa'lemu lillahi azze we jel fiha hakkan fehâzâ bi afzalil menazil. Dünýe barada 400 adam bardyr diýipdir Pygamberimiz. Bir adam bardyr, maly kändir. Hudaýy-da tanyýar. Maly bilen dogan-garyndaşynyň arasyny mähebbet etdirýär. Maly bilen günäge harç etmeýär. Maly bilen Hudaýyň munda garyp-gasardan çürim bermeli haklary bardyr diýip, ony ýerine ýetirýär. Bula iň uly derejede diýipdir. Emma ýene biri bar. Hudaý tanyýar. Harç edeýin diýse maly ýok. Fehuwe sadikun niýe. Ýekulu lew enne li malen. Maly ýok. Allaň huzurynda jany bilen aýtýar, Eý Rabbym Allah! Mende malym bolsa şüjre gowy işleri etjekdim-da. Öýlenip bilmeýänleri örjekdim. Zindigisinde kynçylyklara gollaşjakdym. Malym ýok men diýip aýdýar. Pygamber aýdýar, şo gowy iş eden adam bilen, şu jany bilen Hudaýyň huzurynda aýdan adam kyýamatda sogaby depbe-dep seň diýýär. Gaýta aýdaýyn. Bir adamyň maly bolýar, ýagşylyk etýär, gowulyk etýär, sogap iş etýär, her sogaplar bolsun. Emme biri bar şony etjek bolýar, maly ýok. Güýji ýok. Aňňalyp galýar, mende şijire malym bolsa, jan Hudaý, mende şu gowy işleri etsedim-da diýip. Mende şu mahal elime düşse şu işleri etjek-da diýse. Pygamberimiz aýdýar, Fe ejruhuma sewa, kyýamat ikisiniň derejesi depbe-desseň diýýär. Emma yzy ýene iki nefer bar. We abdun razakahullahu malan we lem yerzukhu ilmen. Emma bir adamyň maly bar, Hudaý tanaýanak. Maly bilen günäh edýär, günäh edýär we ýene günäň yzynda gezýär. We ýene günäň yzynda gezýär. Fehâzâ bi ahbesil menâ, iň pes adam bi diýipdir Pygamberimiz. Maly bar fakat günä etýär, gowy iş etmelilerden. Gowy iş etse-de haram mal bilen etýär. Ýene bolmaýar. Emme ýene biri bar. Hudaýa tanaýanak, puly-da ýok. Mende bir elimde malym bolsa şulary etsem-dä diýýär, şu günä işleri etjek-dä. Fewizruhumâ sewa, günäde kyýamat depbe-desseň ikisi. Mal tapsa şo günäni etjekden-de, malyň yzynda gezip-be. Mal tapsa şo günäni etjekden, malyň yzynda gezip-be. Fewizruhuma sewa, hadisun sahih, günäde ikisi depbe-desseň-de. We kyýamatda, men bu işleri edemaki diýjek, yzynda gezip-bädiň diýjek. Emme o sogap barada. Kän-kän sogaplar maňa ýazylypdyr-da. Hudaýa men bular edemaki diýjek. Sen şolary etjek bolup yzynda gezipbädiň, güýjüň çatmady ýöne diýiljek. Ine din gürrüň şi. Resulullaň gürrüňi, özüniň eden işi we özüniň derman aýdan sözlerini hyzmatyňyza ýetirdim. Allah ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan we malyňyzy bereketden doly etsin.